Efire geçti o yüzden. Yoşadan. Oy görünsem. Sesim go gelýärmi, nähili? Go gelýändir diýip umyt etýän. Sesim go gelýärmi, nähili? Go gelýän ekan. Tak. Anna başlaýym. Näçe adamma 2-3 adam terede oturan eken. Sesim birazcık soň barýan bolmaly. Şonuň üçin birazcık sabırly bolun. Listing optimization. Olay. Bu görünýän bolsa onda nesibeden montaja başlaýym. İlkinci hezek beýle bir efirleme açtım şu wagt bir kilerak. Size men bir zatdan aýtmakçy bolýan, şu wagt menine özgelde Aşyrov diýip bir olanma şonuň videolaryny montaj etdim. Anam şeýle görkezeyim size. Yine. Şeýle başlady. Ne bu birinci bölümi men eýem paylaşdym. Şonuň üçin bu ikinci bölümini taýýarlamaly. Birinci bölüm. Tak, şu taýyny ilki bilen düzedeýin. Burası ikinci bölüm. Ene montajy öwrenseňiz eýem siz go tarapy bar da montaj nemetseňiz şuňa bilseňiz bir template taýýarlaýaňyz. Prosta ene iki diýip ütgetdim. Ondan soň indi izindäki videony prosta ýazyr ütgetsem başly taýýar bolýar videomuz. Так. Спасибо, sesim gelýän eken. Ne? Şaýdan. Nerede galdyk? Şu galan ýerimizi göreli. Keyword'larını var şu doğru mu yani kalan çizmeme keyword'larını var. Size 2 saat. Şaýdan. Keseli. Onun için durup kestik. Şimdi bunu tak. Bunu dalil edelim. Şimdi başına varıp çık. Şaýdan böyle var. Şunu dalil edelim. Şimdi bunu başına alıp barýar. Sebäbi öňüni eýän montaj etdik, birinci bölüm etdik. Bundan soňu gerek bize. Soňu bolsa almak gaty ansat ýa-da şonu live halyna görkezjekmin size. Bular näme diýip bilersiňiz? Bular şeýle görkezeýin. Şu taýdyny owdunja öz Aşyrov diýip Instagramynyň reklamasy çykdy. Yine. Ne? Eýem ikinji nemem, häli men neme üçin bu Instagram üçin bir sanyk neme taýýarlapdym.
Video sapak. Bize iki Tak. Şunu sesini birazcık yuvarlakla boya ona geçmeli. Bu taraftan tutup çekken olayım. Videonun men geçen gezek arkasını prostekine şey deyip diyelim kestik arkanı uzay edeceğiz bunu. Indi berden tutup tezelden ul olduk bolya. Sonra men geçenki gezek sonra kesip koydum. Чтобы indiki gezek izini devam etmek için ansat dolar yani deyip. Yine. Ne? Yani bu ikinci bölümün videosu. Bulam ştayda bu toryan eken. Okey, buların sonundan çeşiyoruz. Tak. Inni bu yali sesin gönüldür. Photoshop değil mi? Yok, Sulya Photoshop değil. Bu ne mi? Videoshop. bize iki tane daha da bölüp verdi. Doğru mu yani? Okey. Aha. Şunu yuvaşıdan sesi gider yağlı edeli. Onun için kontrol efekte gelip dine sesini alıyaz verdim. Volume. Bize iki tane daha da bölüp verdi. Doğru mu yani? Ştaydın nokot koyuyor öyle ve başına gelip donkarlı. Tak. Donkarlı mı? Tak. Ne adam? 3 adam sarı atıyor ama biri beni özüm belirledim. Aha, ne edeli? Computer'ım donkarlı. Kağıtı şeyle de olay yere. Birazcık kurumlaşalı. Yani şimdi computer'dan kaldı. Bilemek, может, bir giden zat açık duran o için de efir için hem biraz güçlürek bir zat gerek. Aha, özüne geldi. Ne? Şuraya gelip bunu ekranın o tarafa geçireceğiz. Ne? Görürseniz ses yuvarşadan çıkacak. Bize iki tane daha da bölüp verdi. Doğru mu yani? Kalan çizmeme, keyword'larımız var aşağıdaki. Bize Yine. Yani bu ortalar normal men geçen gezip görüptüm. Şunun için en sonuna varıyız. Yine. En sonu. Bunu olsa tak. Instagram'ın reklaması berrak gelsin ve bunları şey deyip cemlep getireceğiz şeyler. Yine. Yine böyle ne başta bu toryan yeri var onu ne bu toryan. Так. Ctrl S сохрани edip armadı. Yapın çıkmasın. Yine bir donlar. Tak. Bizim videomuz şu video olmalı. Ожидание метод данных. Böyle. Ожидание birazcık. Aha. Tak. Şurada yazıp duran iken 39, 37, 40 endi. 37, 40 endi. Okey. Ne ama 37, 40. Ya ha benim kompüterim var ya. Ya da daha var yaşlar. teknolojimiz. Photoshop'a geçeyliğin rak ya hava Photoshop kızık bırak ya. Doğru yöne eter şu at men klientim bir sana nemesi işini yerine getirmeli. Şunun için Photoshop'a nemesi için geçecek yine bu tordadır. Yani 5 minutluk işim kaldı. Sonunda o yerde skip ettikten
Ha. Hep Tak. 2 minut 11 beylek geçer olayasında. Sonunda soru cevaplar var iken can ayırmalı. Efir bolanlığı üçün mi bilemek aslında buna donmala değerli öyle. daha düzgün şekilde. Sesini teselleyin biraz. Tak. I. O. O. I. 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 Tak. Ne üçündür gatı ervet yağdayda gaharım getirdi bu video. Mhm. Yine ses çıkman galy. Ne üçün ses çıkman galy? Sebebi biz hemen oynadık.
Photoshop'ta neyini öğrenecek kolyamız? Ondan. Kolay gelsin diye. Eyvallah Muhammed. Kolaysa başına gelsin. Okey. Sayfa yanıt vermiyor dediği yerde bitirmemiz gerekiyormuş. Hı hı. İşaretleyelim şurayı. İnni. Bu ne amay? Так. Ana sizin xahişiniz oyuncu Photoshop'a geçip barıyaz. Başka ne yapalım? Hoş boyaraylar. Tak. Renk kaynağı diye. Hı hı. Photoshop açıldı. Bize şu proyekt gerek.
Listing optimization näme? Ve ikinci bölüm. Okay. Photoshop'ta näme bolsa da bir zat et, adamları özüne çeker ýaly kursa yazılar ýaly tölewi versiýany ya bu Photoshop diye. Yok bu tölewli däl, paka tölewler güýçimiz ýetenok, ýa-da nesip bolsa biraz tölewli nemetmeli. Paka şo nememiz yok, tölewli almak üçin güýçimiz ýetenok. Yani elbette nesip bolsa şol tölewli almaly. Sebebi şu zatdan çörek iyi oturandan soň bu zady gurmaýjylaryna da çörek bermeli bolýar-da, çörek pulunu. Tak, inni ikinci bölüm buna başa bir kesip koyarsek. Buna da efektler kopyalaýasyn. İkinci bölüm. Ya da optimization efektler kopyalaly. Optimization. İkinci bölüm pas gowaly. Suratning suratynyň arkasynda görünýänler bolýan. Aýraýyn şunu. Ine. Şurada neme dur. İkinci bölüm. Size birazcık şu nemeden aýdyp bereyim. Näme zatlygy barady? Asyl bärde näme işler edildi? Ekskluziv bolsun. Bakaş da köp adama görkezmedim bunu. Ine. Arası, bu işini birinci şu suraty koydum. Bu suratyň üstüne bir näçe efekt ýerleşdirdim. İlki ýönükleýe suratdy, onuň üstüne smart filter koydum. Ondan soň tak, Gaussian blur, birazcık blurladım. Level, garalyp renklerini oynadym. Ondan soň color balance, ýagny ýene de color renk. Bu tarapy neme koydum? Näme diýler? Garalyp çykdym töwerekler. Ve tutuş garanky etdim. Şo arkasy kän görünmesin. Bizim üçin tekst yazmak esasy möhüm bolan zat. Inni ve adamy getirdim. Özüň özü. Inni layers biraz renkini oynadym. Ýene de renk. Saçyna birazcık renk berdim. Ondan soň bu görýän oturup näme diýler? Masa stoly. Ayak yasadım bärlerine. Ondan soň tak. Näme? Çyzyklar. Daşda öğrendik. Bu çizigim asyl original ýagdaýy oňaly däldi. Şaýda appak emmeri ve şu yerlerini kesiştirdim birazcık. Inner glow, onun gradient, ýagny gökden, doýgun gök, açyk gökden şoňaly ve birazcık lighting. Ve tutuş her yerden bir ýagtylyk berip çykdym. Ondan soň ne tekstlara gelýär. Gep. Tak.
Şunları ikinci bölüm. Neymi? Optimization, listing. Listing optimization neymi? İkinci bölümü. Ne? Şurada listing gelir, listing neyimiz var? Обычный gök renk bilen yazılan listing gören olsanız. Şimdi buna men option efektler veriştirdim bir giden. Yine arkasına birazcık karalı, yine içine yaktılık berýän. Onu gradient verdim. Şo garadan göge giden ýaly. Out arkasy yine karalı, yine de gararak boldy. Şo bu listing diýip ýazgysy has öňe çykarýarly. Bizim maksadımız, esasy maksadımız şol yazgyny görkezmek. Häzir şu taýda meselem prostoy zat şunu aýyrsam optimization okolya dogry. Ýöne häzir şunu goýsam men şu taýda optimization hasem göze çarpyp dur. Meselem şu näme sözü. Geleli näme. Yine näme sözü. Yine näme okolya. Ýöne effekt berýän goýun hem owadan bolýar hem ýam bir göze çarpyjy bolýar. Başka berden işini oňalan neme yok. İkinci bölüm. Nimran sahranit etmek için Ctrl Shift S ve edilmeli yeri. Yani birinci bölüm. Kapak. Tak. İkinci bölüm etkisini ve JPEG formatta sahranit edip koyacağız. Sol garalayı nerede koydun? Ben edip bilmem olsa. Kolay gelsin ya. Teşekkür ederim. Gara renki seret nerede koydum? Çok goýnam etdim. Yakında nasip olsa sürgünüm go projekt başlap otyr. Onun golda tak. Ne? Pikseller mesela näçe diýeli 1080'e 1080'de bazatlı bular hükmanlar açılır. Wow. Telefon gitti. Inni diýeli bir sanyk surat alyverik. Tak, surat nerede var? İndirilenler işte. İndirilenlerde surat var mı? Mesela diyelim şu suratı prostadır. Yerleştirdim. Inni bunun üstüne iki hilik neme var. Yolu var. Gara renk taşlama. Birinci yolu şu taýda aşağıda görýän bolsaňyz, şuna basyp iň birinjine solid color. Şuna basýan, ýa renk saýlap, gara renk taşlaýan. Munyň где-то 80% yetik mukadiýa. Indiki yolu prosto valid edelim. Täze layer açalyp, täze layer. Ondan soň munyň gara renk berden saýlap, şu taýda bedrany saýlap, tak, bedre. Bir gezek basýan gapbar bolýar. Istesem gara edemok, diýeli, neme gradient edeli. Gradienti berden owadan gradientler var. Aradan şunu edip koyalım. Yine şunu yok. Nemeler var? Tak. Yine hasıllar alıyor. Owadan koyalım. Yine. Şimdi buna %80% koyalım. Has owadan bakayalım. Yine. Yine. Oldu. Ne galan zaten sen özüne galany. Men hazır edip bersem berdi. Ýa bar müşteriňi alarym men. Sülgün. Bunun renkini
nähili renkleri, şunlar renkleri, son renklerini çözüp bolýar. Bir sanık, iki sanık ve üç sanık. 4. Tak. Şeyleri 4 12 ne verdiğinin şeyleri sen renkini koyup bolýar. Ne ya düştü spasibo diye. Zadание беремо кластан. Она более хаваласасas. Merkez. Okey. No, nормально. Şular yani arka fonunu odan edip bolýar başga bir berdim bir zatlar edip bolýar. Tayyar emme zat. Ну, короче, şuňaly gepler. Bugünkü master class Photoshop'umuz yerine etdi. Tak. Şimdi gözünü açayım. Ul olduğun şey çık. O. Yine. İni birazcık sohbet muhabbet diyen yalı gep kurrun edeli. Bak sen söylüyor sekretti de. Şoň üçin senem gelip prямо efirde soraýarmy? Lişni özüne sorasaňam aýtana. Yarım saat efir açıp durus. Dahili soralarımız, atlarımız bağ olsa. Onu bir zat bar da, şu wagt bir zat neme aýdyn. Ideýa hemme gelýär, ýöne hemme edenok. Ideýa hemme her kime gelip bilýär. Ýöne şonu yerine ýetiren adam, realizowat eden adam şol üstünlüge ýetýär. Tak. Başka soralarınız bağ olursa soralarınızı alayın. Bu videom peýdalarak bolan bolsa like koyun, paylaşın. Tak. Amena diňe gatyra laýry soradym hadi. Ini näme bir kilek nemede? No, men üçin ansat bu zatlar. Ýöne başgalar üçin может kyn bolmagy mümkin. Aslında maňa da başda kyn zatdy, başda bilemokdym. Ýöne inni men üçin wapşa ansat bolup gitdi. Şu diýerde kurs sat aldım, zat etdim. Neme? Neme kameram gowy. Leşne maňa ideýa gelen o eken soň biriniň edenini täzeden etýän. Şu ideýa nemesinde bar. Nähil aýdayım. Bärde sizem görüp üçin. Ideýa seredende ol haçan gelýär ideýa. Haçanla kitap okuyan, mesela
şonda ideyalar geliyor. Men üçin yaşamaýaly. Haçanda men şol kitap okap uğrasam şonda ideyalar gelýär. Birinji okaljak kitaplaryň biri hem hazır size şonu näme görkezsem, bankamen tak. Samый bogat человек derler. Näme? Said Murat Davlatov'un Ya i Dengi diyen kitabı var. Şonu yaltanman okan her hil dillerde var. Türkmen dilde yok eken yanlışmasam. Orsça var. Özbek diline tercüme edileri var. Yana neme yok. Böylece. Men näle işin şoň ýaly. Haçanda kitap okayan gelip başlayan ideyalar. İdeya aslında kitap okasan gelmeye, kitap sana ideya bermeye yönü. Kitap okap otyrkan sen beynin birazcık neme bolýar. Näme diýsem ki, bizim durmuşumuz şo derecede bu kompýuterler, telefonlar diýeli neme sarap aldy da bilýän, ondan soň kim beyni boş duran bir minut boş durdu, reski TikTok, Instagram, bul diýen ýaly informasiýa her yerden gelip ýatyr, ondan soň sana ideya gelen nokta, ideya gelmäne wagty ýok, ideya. Kelýän şol ideýany getirmek üçin wagt tapanok. Ana şonuň üçin sen näme ideya gelenok gelýän. Ana şol kitap okap otyrkan bolsa, ýam senne lişni ol informasiýalar gelen nokta her yerden. Demek kitap okayan, şol kitap boýunça okap otyrkan kitabyň sözleri bilen kitabam goý kitap bolsa şoňaly sözleri bilen eýem olna primer getirip berýär da kitapda da şoňa zatlar diýip. Sen eýem öňki alan informasiýalaryň internetden zatdan alan informasiýalaryň sana näme bolup uğraýar? Gelip uğraýar. Öňki alan informasiýalaryň ideýa bolup sana gelip uğraýar. Şolar ýaly başga soralar, zatlarys bar bolsa alaýyn. Ondan beýleki videony men taýýarlap taşlaýyn. Hato janly ýa açyp oturmam üçin nemeden oýtýan işlerini ok. Ogurlukam gowzat. Haçanda sen ogurluk edende prямой смыслda däl, bilýärmi? Biriniň ideýasyny aldyň, sen öz durmuşyňa geçirip bir üýtgeşürek edip görýän şu zat. Maksat kendine hoş geldin kitap diňe Türkde banka näçeden bahasnaýlaýdy. Kendine hoş geldin hava nemede ba Türkde ba. Bakasam $4. Ava $4, $5. Kiosk şonuň kitap. Kioski näme zat? Men birinji zek eşitip sen kioski diýip, ol näme etýär? Mesela şu zadan men ogurlanýaly. Makes.
Ýa şu zatları edip onsoň neme edip bilýän. Ýa şunu meselem sen özüňden bir zat düzüp bilersiň, özüňden bir zat tapyp bilersiň. Ýöne internetde seretseň eýýän bada şo zat. Video bakdyň videolarına değmeýär. Şonuň üçin eýýän internetten seretýän şo zaty bazarda neme etýän, alýan, öwrenýän eýýän sende herkilik ideýalar bolýar, gelip uraya. Şoňaly. Tak, onda soraglaryňyz, zatlaryňyz ýok bolsa, men ýoşadan efirden çykyp gaçaýyn. İnternette de PDF bazar mut okapillersin. Doğru. Bagaçı papa bedni papa. Şu kitabın avtoru Robert Kiyosaki men kiosk başka sara okap durna. Robert Kiyosaki'nin kitapları oy çyndan. Efiri saklaýyn dep koýaryn, iýze geçip görüplerler ýaly. Oranla tak, niden tuturmaly, näde tuturmaly? Aha, bäri.